Mary welaýatynyň döwlet dukanlarynda ahal ýagyndan soňra yerli unyň we towuk ýumurtasynyň satywy hem gaýtadan çäklendirildi. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçysy munyň Aşgabatdan gelendigi aýdylýan barlygçylaryň ýzyna gidendigi baradaky gürrüňler bilen baglanyşyklydygyny aýtdy. Häzir Mar şäherindäki döwlet dukanlarynyň tas ählisine diýen ýaly un ýok. Un gelýän ýagdaýynda da nowat gaty uly döwlet dukanlarynda un aýda bir gezek paýok görnüşinde satylýar. Ýöne adamlar şonu hem alyp bilenok. Edil şonuň ýaly ýumurtanyň satywy hem çäklendirildi. Her adam başyna diňe 10 sany ýumurta satylýar. Olam gün örtany çenli satylyp gutarýar. Mundan öň barlygçylar barka un, ahal ýagy we ýumurta çäksiz möçürde satylýardy diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 25-nji oktýabrda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä döwlet dukanlarynda 1 kilogram yerli un 1 manatdan, 1 sany ýumurta 1 manatdan satylýar. Hususy ýetçilikdäki sowda nokatlarynda we bazarlarda daşary ýurtlardan getirilen 1 kilogram un 10-12 manatdan, öý ýumurtasynyň 1 sanysy 1 manat 20 teňeden bahalanýar. Towuk budy Mary welaýatyndaky döwlet dukanlarynda tapdyrmaýar, emma hususy sowda nokatlarynda we bazarlarda onuň 1 kilogramy 16 manatdan satylýar diýip habarçy bellidi. Marynyň häkimetleri ýa-da dukan satyjylary tarapyndan bu çäklendirmäniň sebäpleri barada düşündürüş berilmeýär. 24-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçysy Aşgabatdan welaýata barandygy aýdylýan barlygçylaryň paýtagta dolanandygy baradaky gürrüňleriň fonunda Mar şäheriniň döwlet dukanlarynda ahal ýagynyň satywynyň gaýtadan çäklendirilendigi habar berdi. Döwlet dukanlarynda hojalyklaryň her birine 1 litr ahal ýagyndan köp satmaýarlar. Dukan satyjylary ýaşaýjylardan pasportyny ýa-da şol ýeriň öý dolandyryş müdirliginden alynan ýaşaýan ýeriň hakyndaky resmi namany görkezmegi soraýarlar diýip habarçy gürrüň berdi. 23-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylary welaýatyň döwlet dukanlarynda soňky aýlarda gyt ady karitlaryna öwrilen unyň, ýumurtanyň we ahal ýagynyň çäksiz möçürde hemde nowatsız satylyp başlanandygyny habar berdiler. Şonda habarçylar büdjet işärleriniň ençemesine salgylanyp gyt ady karitlarynyň satylyp başlanmagynyň ýurduň täze içeri işler ministri Mämethan Çakyýewiň welaýata barandygy we onuň edara kärhanalarda barlyklary geçirýändigi baradaky gürrüňler bilen baglanyşyklydygyny aýtdylar. Ýöne döwlet mediasynda bu gürrüňleri tasdiklaýan ýa-da inkar edýän maglumatlar häzirlikçe ýok.